Ömrümün süýjüligi. Men seni näme üçin söýýän, bilýärmi? Özümem tapamok soraga jogap. Ýöne arzularymyň barına sen bar. Olar şeýle bar, köp sanasan sowa. Bagtly bolmak üçin, baýamak üçin, zerden däl, öýümüň rızgaly bilen, hemem bir ömürlük hoşlaşmak üçin, yüreğimiň bitere gysmagy bilen. Men seni näme üçin söýýän, bilýärmi? Tör diwarym berkçe saklamak üçin, maňa berenlerini enem atamyň artık maja bilen haklamak üçin. Üşäp, özgeleri görüp düşümde, yatyr kam üstümi yapmagyň üçin, bir gün çağajyklam eje diýşenne, sen gelip olary öpmegiň üçin. Autory Kerim Hally, Alp Barjy, Toyçy Ekimov.